Hemmede salam dostlar, gumada eleniz canınız sağmay tamamını kavuşlap gördüğümde Varşava şehrinden hemmede yalkınlı salam dostlar. Bugün siz bilen çekкен videolarımın aşağıda komentarda yazıpsınız Pelvan Varşava gelmek için yani Polşa devletine gelmek için neçe çıktıcılar çıkıyor, nirane çıktıcılar çıkıyor. Şu zatlar hakkında video çekmekçi olan çünkü her kim yazarlar men Instagram hesabıma Pelvan gelmek için menden ya plan şirkete bardım $2000 soradılar. Plan şirket $2,500 ay $1,500 garaz yani tuğulama kavra adamlar näme else diline aydık koyarlar bizim Türkmenlerim näme köp doğanımız dostumuz jilerimiz yani gelmek için elindeki barcısını bir çemçelap yığınanı bir çanaklap dökmek diyorlar bilýärmi? Yani şonýala ketdiğimiz barcısını derýärler da ha yani köp şirketlerim näme men hemmeti waýda ama köp yani ay şular ya hakikatdan hem gitçe goýtýan näme etýän bilýärmi? Goğunanlar yalar, gürlüyalar yok eyle bize ihtiyat, saadet dip yani etmeyen zatlarına çen ihtiyarlar köpüsüler. Yani men bu diýende adım hemme şirketler için geçerli değil. Yani kâwr şirketler için tam o şirketlerin özlerem bilýändir öz ýagdaýlaryny, nägilliklerini şoň üçin men bu diýende adymy her kim öz üstüne alyp oturmasyn. Eger de men diýende zatlam doğru olsa ona ödüsünü de alını verin arkayın problem yok kâwr şirketler sizeyden yani. Edýänlerim doğru ýagdaýda düşünürüp yani yok şunuňyz şeýle diýip düşündürýän şirketler var eşitýän olaram hemmede de köp sag bolsun aýdan adamlar anlamaly. Hemmem şu tak bir kımatly pullik gelýär hemmedem geljeklerim bir kımatly pullik gelýär. Inni dostlar men kan gep uzalt çekkä birinji bilen başlamakam sizden ýekece haýyşdymma şu videoma like komentar ya kanalıma agda olmadık oltamaz. Polşa devletine gelmek için yani kanalıma agda olun. Garaz yani ver şuna mende şartlar. Agda olmak, like koymak, etmek sizin işiniz. Video çekmek benim işim. Şimdi bile. Yoga tak durayım çıkardı. Maşinin. Dostlar ştayda 40 yıllık kilometre çıkar yani olayım. Setim ne merak ettikler şu an için. Birazcık çıkardım. Hiç köprüden geçerken yürü. Fakat bir şeyle hemen noktadayım. Varşava geçelim. Köprüden geçeyim. Ondan sonra hem meradı, makatmada, katmada. Çok güzel. Onu Varşavan şakere. Kamera nemeden. Evet yerde kovuyor. Yine kovunu kovamadım. Yuvaşadan yansıyan yağmur. Atıkın kovası var. Berde AVM'ler zatlar bazı günler işlenoklar şoň üçin bazı günler dinjalnya bilemir parka ýöremene çykdyk we size ýangy içinmäläki video çekmene çykdym. Şimdi kesim gowulýardan meşgulýandyra. Ses gelenok öňürden dostlar birinji öçür bäri gelmek üçin size gerekli zatlaryň biri pirgleşenýä gerek size. Ondan sonra ikinji öçür gerekli zatlaryň biri yok şirketler diýär ya, hemme dokumenti özüňiz düzedip berýäňiz diýip soraýarlar. O klientler diýär, şirketlere diýerler. Ay hawa hemme adam eýtýär, diýerler. Inni ikinji gerekli zatlaryň biri sigorta. Yani strahowka gerek. Üçüncü gerekli zatlaryň biri hem siziň e-devlet bilýänsiňiz Türkiýedekiler hani has köp isleg bildirýärler. Şuňa Polşa videolary üçin ondan sonra e-devletden yaşayan yeriniz barda hat çıkartýaňyz yani nüfusdan hat çıkartýan baram şo taýda sut bolmadygyňyz barda adli sijillik bir zatda yani onam şonu e-devletden çıkartýaňyz yani berde hiççilik ütköş kırat yok bank hasabyňda plançaman pul bolmalymış görkezmelimiş yaşaýanyň barda hat eýledir yok olýan zatlar gerek ya yani men özüm berkine dostum geldi şolara men şey kömek etdim men gelen dostlarıma hani yakın dostlarım ana şonna men nemetdim ýa-da bolmasa başga gelenler ama şolardan sonra video näme görkezdiňiz zat diýip yani yok hiç adam gerek ya şu ýanky aýdýan zatlam gerekli men bu zatlaryny ekip bolsa aşağıda videoň aşağına açıklamasynda ýazyp geçer ve ýene bir gerekli zatlaryň bir näme diýdik priglашение ondan sonra strahowka üçüncü gerekli zatlaryň 3 we 4 yani ýaşaýan ýeriň bardy hat ve şol. Ondan sonra biram şo taýda kimligiňiziň fotokopysy, pasportyňyzyň fotokopysy, biram şo taýda näme geleňizde form doldurmaly. Yani o formam siz VFS Global'dan tawşyrýaňyz, VFS Global'dan tawşyraňyzda
o taýy birinji bilen şunu diýmesem Polonyanyň ol konsulluk därleri olaram yani bir döwlet tarapyndan onaýlanan olaram bir şirket yani uly bir şirket yani näçe sanak ýurdun dokumentasiýa işlerini edýär. Olaň elinden hiç da çödülenek olar diňe biziň dokumentlerimiz alýaly Polonya konsullugyna uratýarlar. Inni ýene bir düşünmeýän ýerler var. Şurada köp ilde işlemediň men diýä kimligim diýä nemeden diýä İstanbul'dan ya men Ankara'dan tavşırıp bilermi diye. Yok sen Ankara'dan tavşırıp bilmersin. Eğer de senin kimliğin yani bunu VFS Global'ın öz saytına, resmi saytına giren vaktınızda şu tayda görürsünüz. Eğer de sen misal veren kimliğin Adana'dan, Kayseri'den alan olsanız onu siz Demet'den tavşırma, Adana'dan tavşırma başlan Ankara'dan tavşırmalı olyanız. Eğer de siz kimliğiniz İstanbul ya da İstanbul'un yakınındaki şehirlerden alan olsanız onu siz İstanbul'dan tavşırmalı olyanız. Olam yürüyte kartıda görküdülen men o kartani VFS Global'ın resmi saytında bar. Yani esasen adamlar yani kimlikler Adana bilen Ankara bilen İstanbul'dan şoň üçin yani hemmen kan bir mukadit bilen şoň üçin esas şol yani over kıyın mesele der. Inni dostlar inni men size şu zatlar üçin näçe çykdyjy çykýan näçe asyl çykdyjy çykýan yani şondan başga bir köpük çykdyjy çykana ananayn. Hani eğer de men diýen zatlamdan daşary iki zamanat artykmaş çykdyjy çykýan bolsa haýdy şirketi de yok oňa plan çewerät yok oňa plan çewerät diýip yani ikinci köpük çykdyjy çykýan bolsa gelsin öne men bilen YouTube kanalymda men güni ýaýlamadyň siz inandyrýa hawa gelsin meni inandyrsyn men diýen zatlamdan daşar çykýan bolsa ondan sonra indi berde asylyna priglasheniýe alnanyna öz bakasy mesela men berde bir firmam var men öz firmam bar bolsa şu bakasy 100 zlot yani 100 zlot diýmem gidetor 30 dollar ýaly ki kan bir üç köşük neme yok berde demle ullak hamır baha yokları yöne nämet diýerler berde siz nira gelseňiz gelin hemme yerde kimler var berde Ukrainler var. Ondan sonra şoň içindäki mesela firmaň ullaka firmalar bular hani özler gidip sen bilen men bilen gürleşýän adamlar yok o taýdalar yani olaň ýöreti işgärler var zatlar var yani gepin ýetkisi şolar näme diýär şu işleri alyp barýançylar bolýar olaram näme diýär gidip şotady kimisi 100 dollardan satýar priglasheni yani kimisi 200 dollardan satýarlar garaz yani şunýalak ondan sonra ýöne esasen men berde eşitişme var dillendile ondan bundan eşitişme patolog 500 dollar bakasy priglasheni bakasy patolog 500 dollar hiç bir adam yani diýişmelek 50 nele geçýär dostlar mesela men berde bilem o doğrudan men gidýän misal berýän Davut'tan aldım diýeli. Davut berde bir san firma bilen gürleşipdir. Ýene edipdir firma Davut'a 100 dollardan diýär. Davut getirip maňa 200 dollar satýan. Ýene bir maňa bir zat diýär. Menem gidip ondan sonra kim diýeli? Döwlete 300 dollara satýan. Döwletem gitýärdi klientlere. Ay 500 dollar, 600 dollar, 700 dollar her näse şonýa gidýär. Berde maksimum çykýan pul priglasheni üçin 500 dollar. Ondan artık maç hiçlikinde ve libo yerik barsanız baranga 500 dollardan hani gımmat priglasheni yok berde. Kim näme diýany da uje nemes ondan aňarsy öz insany olarak goýup gitýän pullar odatdyr. Ondan sonra inni 500 dollar priglasheni çykdymy? Strachowkaň bakasy men şu pullar hemmesi maksimalny bakadan aýtdan strachowkaň bakasy 150 dollar. Olam tagam strachowkaň sigortaň ýüzünde ýazýar näçe dollarlygyny. Olam yani maksimalny bakadan aýtgan mesele 150 dollar. Ondan köp çykanok. Şondan kim çykýan bolsa gelsin meni inandyrsyn. Men çünkü berden siziň hem sigortalaňyz ödem nemeden bolmaly. Porşadan kesilen bolmaly çünkü men öňkü atkadalyanlardan sorap idemde şolar aýtdylar. Hani Türkiýeden sigorta kesirenler var. Yani şu tay geçerli bolanak o sigortaň ödi. Şu taýdan geçer Polşa hökümetiniňki bolmaly. Ondan sonra ýene bir zat sigortany berden nedik sigorta üçin onu berden hökmany suratda online bir ýagdaýda uratmany hiççilik ya neme 50 uratmaň original peçatat hökmany tam bunu şirketden özleren bilýänler sigortany nemesden bolýar. İnternetiň üstünden berden mesela maňa haýyş edýän men alýan görmesäň uratýan internetiň üstünden WhatsApp'dan ýa mailden yani diýjek bolýan şonýalyk bolýar. Ol bir
Indi priglasheniň bahasy $500 dedik. $150 страховка dedik, $650 boldy. Şo taýda $100, yani $100 mı $115 diýä on tamam siz özüňiz söyleýäňiz. Şo taýda VFS Global'a baraňyzda VFS Global'a baraňyzda şo taýda özüňiz şoň içinde töleýäňiz onu. Yani maksimum $100 mı $115 mı şoň ýaly. Yani gepiňiz kösü men $100 diýip aljak ortaça. Awa, ol kargo bilen geçmez. Her neyse maksimalny bakadan $100 etdi size näçe boldy? Näçe boldy? Opşi 650 olamyz. Yani $750 nemäňiz bar? $750 yani diýjek bolan maksimal naýdylanna. Maksimal $750 çykdy. Jolya belki yani arzanraak alýan bolsaň, ýenetýän bolsaň da onda başga has arzanraak nemetlersiň da alyp bilersiňiz. Tarapy daýmy? Ondan sonra ol owaller. Ondan sonra dostlar, ýöne şeýle bir zat barny. Sigortany, men priglasheniň bahasy $500 dedim ha. Berde şeýle bir zat da. Şimdi indi bular näme üçin at gazalýarlar? Men şo barada aýdyp geçmekçi. At gazalmalarynyň sebäpleri berde men eşitişýän näme gulokdan gulok bolyn eşitişilýär. Siz hem eşitişýäňiz planyň wizat at gazally eýle bolly, beýle bolly zatdy. Men hem eşitýän berde. Men hem ani berde Warşawada bolam üçin ýa-da bolmady şu taýdaky o köp yani Türkiýede men şirket dip oturan köp olanlar talýan, şolaň nireden priglasheniň alýanlar, näme bilen kimin uradýan, näme bilen men gidetany hemmet diýjek da bir 50% ýa-da 40% olanlar tanýan ýa-da bolmasa gulokdan eşitme. Yani şoňa tanap bilýän. Birim şokolad fabrika diýip eşitdim men köp yerden. Şokolad fabrika ýok, berde ona may diýil. Barym bolsa nemedir ýa on ýalak zat ýokdur. Eger barym bolsa kim işleýän bolsa mena görmedim, işläp beren ýa-da şu şokolad fabrika bilen hani gelen adam görmedim. Ba bolsaňyz men bilen gaýrat edip habarlaşyň. Şo firma gitjek, ben şo taýny video çekjek, şu taýda illeşlerimizden paýlaşjak. Gat köp şo şokolad fabrikadan neme sorýarlar. Şuňa şeýlemi kene beýleken zat ýaly, onu ýa zat eşitme. Gepiňiz kasy dostlar. Inni şo taýda berde yasama oňorýarlar. Mesela men öz adyma diýeli Türkmen diýip bir sanak men özüme firma açdym diýeli. Dogrymy? Ondan sonra öz adyma Pärlo Muhammed diýip fuňandy. Men hem gittim Mehmet Planifa bir sanaky neme çykaryp berýän berden. Priglasheniň çykaryp berýän. Dogrymy? Ondan sonra men berdek şu bolýan zatlary göräýin da ha men şeýdip gidýänne aşyr uratýan ha mysallaran aşyryňam dosty Davut doğrudan onunla Davud'a ve birini tapya olan uğratacaklar. Hanne şoňda priglasheniýasynyň suratyny uratýarlar. Priglasheniýada ýekice gitçikge bir şotaýda gitçik bir san bardyr. Ýokarjygyň alay priglasheniýa gitçik bir san bar. Şo nomer alýarlar. Etdil şoňda aslında priglasheniýa aşyr üçin çykan ýöne bunu Davut görek hemme zadyň kopýalýar. Öňe şo nomerini çenýär. Etdil şoňa alyp çykardy. Gidýän VFS Global'a bara dokumentden çaşa. Bu adam at gazalýar. Näme üçin? Çünki şunu aýdyn men size. Eger de size bir firma priglasheniň uradýan bolsa dogry, şo firmadan konsullukdan jaň edip sorýarlar. Mesela mene sen ýa Mehmet'e aşyra guwanjym plana ýani sen ondan priglasheniň çykarpdyň da sen şol adamlary hakykatdan hem garaşýanmy diýip sorýarlar. Jaň edip firmaň eýesine sorýarlar. Şol howa diýse onnany siziň ýenedem şol firmaň ondan sonra hasaplarına seretýärler. Bu firma bolýa berde nalog töläpdirmi, tölemändirmi, o zatlaryna dem seretýärler. Düşündiňizmi? Hani egerde nalog tölemi ýöne şeýle açylan firmalar bolsa, ha, hiçlik ýerde nalog tölenmedik bolsa, onda sen kanaşda sen muňa neme bermezler, viza beren oklar, näme üçin bersinler? Yani hiçlik ýerde döwlete peýdasy gelmeýändir. Bu firma näme üçin onuň aňardan konsulluk viza watsyn sen muňa? Yani yok şoň ýalak zatlar. Şoň ýalak bolany üçin hem ýara siz at gazalyp durarsyňyz. Ondan sonra ýenedem köp eşitýän zatlarymyň biri on ýalak zatlar bir eşitýän. Ha, ondan sonra şunu aýdyn berde firma açmak üçin mesela mäder men gidýär men öz adyma bir sanak firma açyp bilen hiçlik problema da ýöne men häzir edil original peçatly ýa-da Pärlwan adyna size priglasheniň bar, original peçatly diýipler ha. Ýöne şoňa viza basmadyr. Näme üçin viza basmadyr? Men ona aýdym. Eger de men şu taýda
döwlete nalog töleýän bolsam, ine şu döwlete bir zatlar gider çykdyjy ol ne on etdim, bunu etdim zatlarny görkezýän bolsam döwlete nalog töleýän bolsa, onda pajawsta sizin wizaňyz baslar hakykatdan işläp duran şirketde. Bärik gelýärler, ondan mundan men şulaydan zatlardan eşitýärler zatlar gidýärler de maşenlikler şirket açmak bilen bolýarlar. Öz adyndan uradan bolýarlar. Ine öz adymdan eýle beýle näme. Ondan sonra kaneşde ol adam berde işlänok zadiden ok yani. Nädip siz on wiza watsyn size. Hökümet diýär ki Polşa hökümet diýär ki egerde diýär şu adamyň diýär bize diýär bir peýdasy bar bolsa diýär onu pajawsta diýär nalon töleýän olsa men sana berjek diýär peýdasy diýmeýän adam yani hiç ýerde dem gerek ya berdiden peýdasy diýmeýän adam bolsa gerek ya ondan sonra ştaýda nädir $500 maksimum $500 berdip firma çıp bolýar ondan sonra şu firmadan hem oglanlar uğratýarlar gidip Ukrainaň adyna firma açýarlar meselem Ukrainaň adyna ya da Belarusyň adyna bir firma açýarlar, ondan sonra gidýärler de bir aýwar 20 sanak gal priglaşenýa çykartýarlar bu olay. Ondan mundan ýüşürip bad etişdir. Priglaşenýa bakadan bir atjam men $200 diýerler. $200 priglaşenýa çykarp berýärler. Ondan näçe bolýar? 10 sanak adamyň $2000 bolýarmy? Yo, 10 adamyň $2000 bolýar. 20 adamyň $4000 bolýar. $500 firma açýarlar gidip ondan sonra o adam neme satýarlar? Priglaşenýa satýarlar $200'dan näme? Hanan şol nädip wiza alýamyşyna ma görkezin şonu. Näme üçin nädip wiza alýar? Hawa hiççilik otayda. Ýasamadan däl, hiç adam däl. Hiççilik ýa-da hiç satýar. Hepmedat afsany. Ýeşimýäli döwlete nalog tölenmeýän bolsa, onu siz alyp bilmeýäňiz. Ýene bir zatdan men bärde ullu firmalar ham bilýän. Olardan hem nalog töläp oturan firmalar ham bar. Olardan hem atkazalyanlar bar. Ýok däl. Eger de tenadir wizaň näme üçin çykanok, näme üçin biz şunýalyk atdy. Diňe ol sebäplerden ýöne men size bolýan bärdak bolup geçýän situasiýalar bolýar. Men eşitýän zaten men size bundan paýlaşar. Sen bärde ullokan firma bolay. Şonda da meni köplenç bu wiza berme işi bu şirketleriň elindäki zatda. Kim men garanti berýän ise, kim näme garanti berýän ýa olsa o firma size yalan söz ýananaýyn. Çünkü men berde gezip bören ýöne koýjy bir adam we şu taýdaky gezip bören adam menne içinde gezip bören üçin ýani görýän zatlamdan mysal öýrenne ýok ine aňarda türkmanaga näme biri odanrak geplese zadetde bir söze çeperak bolsa zat bolsa ana ýalarda näýilek inandyrýarlar ýok aňarda jigi mokapper dostum mokapper ini mokapper ýegeni mokapper ýa işläp berşe taýda şoň öz firmasyny bir zaday diýilmi size şu taýda işlemene gelýän adamlar görýän şu taýdaky işlenýän işlerde hani Polşa döwletiniň raýatynyň baramyzy ýektuk olaram bu ýerini işleýärler bar. Şu taýdak gelýän size barýan priglaşenýalar şu taýdak şulaň öz raýaty işlenok. Şu taýdaky işlenýän işler yani o ya Ukrainalar işleýär berdiler. Olaram bilýänsiňiz yani garyn noýsa ýabram şunsan içkin tapda köpüs diýen men hemme diýaýdamy. Yani diňe şonýalyklary işleýärler. Öz raýaty hiççilik ýa-da işleýän men görmedim. Öz raýaty hani kafede işleýärler ýa-da bolmady şonýalyk bir firmada zat adam işleýän bolsalar meni gowja bir ýerde oturýarlar. Ýa şu taýda müdirdir ýa ýene ordatdyr. Yani sen bilen deň derejede işlenoklar. Ondan sonra ýene köp soralan biri hukmany suratda orçça bilýärlermi diýip sorýarlar. Ýok, orçça nähilek ýa-da bilýärler. Senin baryan firmanda diýişimler Ukrainalar köp, Belaruslar köp, ýa-da bolmasa Georgia, Tbilisi, nerelere aşa? Gruziýankylar köp. Olaram hemmesi orçça bilýärler. Ondan sizin üstüňizdäki başyňyzda many orçlar şonýalyk bolýarlar. Yani şoň üçin sizin işlejek ýeriňizde orçça şolar bilýärler. Ýöne öz halky gitçilik ýa-da orçça geplänoklar. Vagzalda zatda köplenç gep diýerler, o taýda müreti orçça bilýän adamlar goýýarlar. Yani diýjek bolýan adam orçça bilenoklar. Ýöne işleýän ýeriňizde bar, siz orçça bilseňiz ýeterli. Köp ýerde öz işiňiz görýäňiz. Öz diller palyakça, ondan sonra ingliz dili bilseň, ul şäherlerde işärýä berdak ýaşlar gürleýär inglizçe, kangarlar gürlenok. Warşawada köp adam inglizçe düşünýär ýöne. Ondan sonra ýene aýdylmadyk bir zat. Inni ýanky ýerde galypdym men. Kim men garanti berýän nise şol adamdan uzak durun sebäp diýseňiz, biz bärde bir näme işläp beren bir şahys, gezip beren bir şahys, biz buň ýurdun ullokan konsolosluk, Polşa hökümetiniň konsoloslugy
senden o sen berjek $100 $200 senden pul almaya men ýal sen ýalak adamlar bilen emani men emma şol adamlaryň içinde men ýal adamlar bilen gürleşmeýärlerim. Yani siz ondan bundan nädip bizi gözläp tapýan bolsaňyz mesela o şu şirketler gözläp tapýan bolsaňyz ondan bilen işte edil size berdi şu priglešenje uratýan adam Polşanyň içindäki şol adamam berdi ondan bundan sonra bir dap edip hani şol ýalak ýagdaýda size priglešenje uradylýar. Yani köp gepleyen düşünýän olanýany men türkmenler var gater we sokulýarlar ağlanýarlar şu zatlar men ağlanmasınlar diýip bar men şoň üçin men şu videony çekýän şu taýda näme bolup geçýär men şu zatlary çekýän ilk başynda da aýdypdym $750 diýdim maksimum çykýan çykdyjylay maksimum çykýan çykdy $750 diýip aýdypdym. Egerde ho käbirler var $2000-3000 diýip aýtýarlar. Şumat VPS Global'dan hem randevu alıp bolanok. Ben onun videosunu çekecek näme üçin bolýanny. O zatlar ne dip bolsa ilmiki videolarımda çekecek. Başka da näme soralarınız bolsa kommentaryaň aşağına yazın, belläň. Egerde kim size haýsy şirket näme üçin garanti diýär. Bir jumut onu aýtyp geçeýin men size. Garoçym bir sanak adamyň dokumentini dogry ýagdaýda düzeltýärler. O gerek, bu gerek ýani şol nemeleri düzeltýärler. Ondan soňra ol adamyň näme nisibesine videosunu neme çykýa, bize çykýa. Ondan sonra da näme de ay yok men garanti berýär. Neme planyny namurtym, ona namurtym. Hiç kim hiçlik ýagdaýda konsulusluk bilen beraber gürleşýän adam yok. Yok, men eşdemok. Egerde men eşdemok şol adamy bu garanti berýän çöde men eşdemok. Prosto ine şirketler edýän zatlary size dogry dokumentlerinizi düzeltip berýärler. O ta düzeltmezýärler zatdyk. Ýanky sanan zatlar gerek. Bunu siz özüňiz hem edip bilersiňiz. Ne diýip bolsa men ilki videolarymda ber aeroportda nädip gelenýär, berde nirde galmaly iň arzan bahasy üçin türkmene bir ýakynrak bir video olaram çekjek ne diýip bolsa. İnşallah siziň üçin edýän hemme zadylay. İnşallah näme üçin edýän sokulmasyn ol şu türkmen pagirlay. Nira barsaň özüň kusokya ho, özüň kusokya. Başka hiç kim edadi eden ok. Özüňkiden çykýan näme çykdylar. Yani men şunu diýän $750 diýädimi ha? Конечно. Oturan adamlar mani neme diýerler? Arenda tölýärler, eýtýärler, beýtýärler. Olaram peýda görmeli, olaram neme däl. Hani şeýle ýerden pul gelip durany ýöne azajyk ýagdaý bilen aýdym. Ýa-da bolmasa nira näme çykýan bolsa men plandatdan şunçamak gazanýany näçe alýan bolsa aýdyň ho. Yani neme gerek ya? Sen tağım şu Türkmen bayrağın iş bitse de ha men bir işim bitip berdi. Şol ak yürekden çıkarabam derýärler o şopulu. Ýöne nira näme çykýany aýdyň. Bular bilenoklar ol eýdiýä, bul beýdiýä. Intak ýene men beýleki videolarymda köp zat aýtyp geçjek nesip bolsa da, ýöne nesip bolsa ona beýleki videony 2-3 gün soň çekjek. Egerde şu videoň aşagyna men aýdyp geçmedik näme zadym bar bolsa, şu zatlar bardy. Kommentarda ýazyň, dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Yani görkezin şu videony. Egerde kim garanti berýän, eýtden beýtden gürleýän şirket bar bolsa, sizi inandyrypdyr. Maladys diýen, gelsin meni inandyrsyn. Gelin üç bilelikde YouTube'da efir açalyň, meni inandyrsyn. Yani şoň ýalak men diýjek zatdym. Onu näme?